Owganistan'ın Kandahar vilayetinde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň geçmeli ugru boýunça partladyjylary aýyrmak işlerine çekilen 5 san sapyor näwelli hüjümçy tarapyndan öldürildi. Yerli polisiýa wekili hüjümi Taliban hereketiniň jeňçileriniň amala aşyrandygyny aýtdy. Emma Taliban häzirlikçi muny ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Topuk gaz geçirjisini geçirmek mundan 5 ýyl ozal ulalaşylypdy. Onuň Türkmenistan bölegi suýlyň başynda tamamlanypdy. Geçiriji Owganistanyň Herat, Farah, Nimroz, Helmand we Kandahar vilayetleriniň üstünden geçmeli. Azatlyk radiosynyň Kabuldaky habarçysy Samerdan Gulmurady proýektiň Owganistan böleginde alınıp barilen işler we munyň bilen baglylykda ýüze çykan meseleler barada maglumat berýär. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň guruluşyna Awgan topragynda girişmek boýunça Gunwatar Owganistanyň Herat vilayetinde arada dabara geçirilipdi. Şonun 2 ay gurrak wagtyň geçendigine garamazdan Awganistanda topuk proýektiniň guruluşyna henüz girişilmändigini bilermeler aýdýar. Awganistanda howpsuzlyk şertleri yaramazlaşýar. Topuk proýektiniň işiniň başa barman gelmeniň birinji sebebi hem howpsuzlyk meselesi bolup durýar. Topuk gaz geçirjisiniň ugrunda ýerleşen welaýatlerde ýagdaýyň dartgyldygyny bildirip, Awganistanly syýasy synçy Seytya Seydi şeýlediydi. Ini proje Poland namli da lakata sugureti Farah proyekti da stunisi mentik şiridi. Topuk proýektiniň ugry Günorta Gunwatar Owganistanyň 5 welaýatynyň üstünden geçmelidir. Bu welaýatlerde ýagdaý dartgylligynda galýar. Farah welaýatynyň paýtagty Farah şäheriniň belli bölegini jeňçiler arada basyp aldy. Awganistanyň 13 welaýatynda uruş bar. Günorta Gunwatar Owganistanyň etraplarynyň hemmesinde jeňçiler hereket edýär. Bu ýagdaýda topuk proýektiniň guruluşyna Awgan topragynda girişmek ýeňil düşmez. Top proýektini Awgan hökümeti saýlaw propagandasy hökmünde ulanýar diýip Seydi bellidi. Daga projesi hökümet edip Trans Awgan gaz geçirjisi barada ençe ýyl bäri gurrun edilip gelýär. Gün şu güne çelli Trans Awgan gaz geçirjisiniň işi dürli sebeplere göre başa barmady. Ýöne indi gaz geçirjisiniň guruluşyna Awgan topragynda da girişiljekdigine resmiler umyt baglaýar. Gaz geçirjisiniň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin hem çäreleriň görülýändigini resmiler ma'lum edýär. Awganistanyň Dağı Magdallary we Senagat ministrliginiň medpugat wekili Abdulkadir Mutfiniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, topuk proýektiniň Awganistan üçin ähmiýeti uludur. Trans Awgan gaz geçirjisi regionary iri energetika proýektir. Awgan hökümeti top proýekti boýunça öz üstüne alan borcuny ýerine ýetirýär. Enginerçilik işleri tamamlandy. Top proýekti boýunça konsorsiýum ýolbaşçylary bilen Kabulda 2 ýola duşup geçirildi diýip Mutfi aýtdy. Tapi proje ýa dera muhima mantiqawy proje da çypdy proje ki Topuk proýektiniň howpsuzlygynyň öpçün edilmeniň esasy meseleleriň biri bolup durýandygyna Mutfi nagtady. Howpsuzlyk planynyň üstünde işlenýändigine Mutfi belläp geçdi. Topuk gaz geçirjisiniň ugrunda 21 etrap ýerleşýär. Yerli ýaşaýjylar bilen topuk proýektiniň ähmiýeti barada gurrun edildi. Topuk proýektiniň işiniň amala aşmagy boýunça halyk hyzmatdaşlyk eder diýip umidwarlyk bildirýär diýip Mutfi aýdýar. Amniyet ýeki az muhimtarin masala hastopi. Plany amniyeti jor şuda we Günorta Gunwatar Owganistanda howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Şeýle ýagdaýda bu iri energetika proýektiniň işiniň amala aşmagynyň kyn boljakdygyny synçylar aýdýar. Topuk gaz geçirjisiniň işiniň amala aşmagyna Iranyň hem päsgelçilik döretmek isleýändigini Günorta Gunwatar Owganistanyň yerli resmileri habar berýär.